Türkmenistanda azyk etmezçiligi agyrlygyna galyar problemany resmi derejede boyun almayan häkimetler çözgüdüň yerine ilada batyşyny artdyrýar çörek, un ýaly azygyň gytçylygy şäher we owa durmuşynyň arasyndaky tapawudy görkezýär we ilatyň arasynda dartgynlyk döredýär. Owa ýaşaýjylary şäherlerdäki azyk üçünçüligi ganymat hasaplaýarlar. Şäheriň döwlet dükanlarynda çörek az mukdarda bolsa-da günde satylýar, owalarda bolsa birnäçe ünläp asla bolmaýar diýip azatlyk bilen gürleşen owa ýaşaýjylar aýdýarlar. Hatda Aşgabatyň ýaşaýjylary hem çetki etraplarynyň döwlet dükanlarynda azyk üçünçüliginiň merkezi etraplaryndan has gowşakdygyny belleýärler. Dip Aşgabatyň ýaşaýjysy aýdýar. Paýtagtyň ýaşaýjylary en çemel bäri dowam edýän azyk gytçylygy zararly döwlet dükanlarynda uzak wagtlap nowatda durup çörek, un satyn almaly bolýarlar. Azyk gytçylygy sebäpli döwlet dükanlarynda izi üzülmeýän nowatlarda dawalar hatda ýakalaşyklar hem ýygy-ýygydan döreýär. Şeýerde bolsa paýtagtda ýagdaý ýurdun beýleki ýerlerinden has ganymat hasaplanýar. Owallar öz ýaşaýan ýerlerinde ýagdaýyň mundan hem agyrdygyny aýdýarlar. Hatda paýtagtyň etegindäki owalaryň ýaşaýjylary öz dükanlarynda çörek, un ýaly zerur azygyň seýrek satylýandygy sebäpli paýtagtda barmaga özleriniň mejbur bolýandygyny belleýärler. Häkimet paýtagtyň çetki ýaşaýjylary bilen paýtagtyň merkezinde ýaşaýan raýatlaryň arasynda subsidiýerlenen bahadan satylýan çöregiň we unyň adalatly satylmagyna ýol berýär we sosial dartgynlylygyň döremegine sebäp bolýar. Mesele ilada arasynda ýitileşýär we çuňlaşýar. Dip Aşgabatyň etegindäki etrabyň ýaşaýjysy azatlyk bilen öz pikirini paýlaşdy. Türkmenistandaky habarçylarymyz bu meseleniň ýyllar boýy dowam edip gelýänligini, emma ýokary öýdipli döwlet resmiýetleriniň problemany açyk gozgamaýanlygyny belleýärler. 2017-nji ýylyň aýagyndan bäri ýurtda gowşamaýan azyk krizisyny hatda boyun hem almaýan hökümet azyk etmezçiliginiň asyl sebäplerini ketgitläp zerur çäre görmegiň ýerine ilata batyş görkezmek bilen çäklenýär. Häkimetler nowatlary video düşürmek, nowatda durmagy gadagan etmek, alyjylyk mümkinçiliklerini çäklendirmek we nägilelik bildirmäge tynanşyklar üçin gorkuzmak ýaly çäreleri ýygyderli görýär. Soňky aýlarda Aşgabatyň polisiýasy çetki owalardan paýtagtyň merkezine çörek satyn almaga baran raýatlary nowatlardan kowdy, taklady we jerime saldy. Emma polisiýanyň batyşyna paýtagt ýaşaýjylary da sezi bar bolýar. Soňky aýlarda kanun goraýjy daralaryň işgärleri döwlet dükanlarynda 3-den artyk çörek satyn alan raýatlary saklap olaryň çöreklerini ellerinden aldylar. Ýitik-tasady kynçylyklary başdan geçiren Türkmenistanyň döwlet dükanlarynda adam başyna ardan bahadan diňe 3 buhanka çörek satylýar. Emma çörek nowata duranlaryň ählisine dükanlara çöregiň çäkli möçberde berilmegi sebäpli ýetmeýär. Lebap vilayetinde uçar we otly biletleriniň ýetmezçiligi ýitileşýär. Ýolawçylar uçary bilet tapdyrmaýandygyny, onlaýn el ýeterli bolmadyk otly biletlerini satyn almak üçin de onuň döwlet bahasynyň üstüne ýene 50 göterimli para hökmünde bermäge mejbur bolýandyklaryna aýdýarlar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 23-nji ýanwarda Sebitden maglumat berdi. Häzir Türkmenabat Aşgabat ugru boýunça uçurlary bilet satyn alyp bolmaýar. Öňümizde günleri we hepdeleri bilet tapdyrmaýar. Şol sebäpli şu günler otly bilen syýahat edýän ýolagçylaryň sany artdy. Bu bolsa otly biletleriň döwlet bahasynyň üstüne para alınıp berilmegi ýaly hadiselerin mewjudmegine getirdi. Dip Türkmenawatly ýaşaýjy anonim şertde habarçymyza gurrun berdi. Habarçymyzyň tasdiklamagyna görä häzirki wagtda demir ýollary açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň resmi sahypasyndan elektron biletleri onlaýn tas satyn alyp bolmaýar. Biletler demir ýol işgärleriniň üstü bilen ýürite araçylar tarapyndan satylýar. Olar häzir döwlet bahasy 76 manat bolan kupe urduny biletleri 120 manatdan satýarlar. Dip Türkmenawatly ýolawçy anonim şertde habarçymyza gurrun berdi. 23-nji ýanwarda Azatlyk Türkmen demir ýollary agentliginiň demir ýollary açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň resmi web sahypasyndan 24-nji ýanwar bilen 6-njy fevral aralygynda elektron biletleri onlaýn satyn almaga synanşdy. Bu hyzmatyň gidiş ugry, habarlaşmak maglumatlary we ýeri saýlamak bölümleri göräýmäge kadaly işleýän ýaly bolup görünýär. Ýöne otluda oturjak ýeriňe saýlap, tölegi geçirmek bölümüne yeteninde sahypa hatardan çykýar.
Türkmenistanda otly biletlerini demir ýollaryň resmi web sahypasyndan online satyn almak mümkinçiligi mundan 5 ýyl çemesi ozal ýola goýuldy. Şondan bäri ýolagçylar biletleri online satyn almakda kynçylyk çekýändikleri barada ýygyderli habar berip gelýärler. Ýurtda otly we uçar biletleriniň nowatdaky gytçylygy täze ýyl bayramynyň öňü sirasynda 25-30 dekabr aralygynda ýüze çykyp başlady. Bu waka Aşgabat bilen velayet merkezleriniň arasynda ýolagçy gatnawlarynyň ýygjamlaşmagy bilen utgaşdy. Bu ýagdaýyň fonunda habarçylarymyz otly uçar we taksileriň bahasynyň epesli gymmatlandygyny, petekleriň döwlet bahasynyň üstüne para alınıp berilmegi ýaly hadisalaryň bolup geçýändigine habar berdiler. 23 ýanwarda Russiýanyň Ukrainanyň Inçeme şäherine Soltanda paýtagyt Kiýewe uran soňky raket zarbalarynyň netijesinde bir näçe adam öldü we yaralandy. Bu ağırlykda Ukrainanyň tutuş tebitlerinde howa hüjümine garşy duýduruş signallary yglan edildi. Kiýewde hüjümde azyndan bir aýal maşgaly hilak boldy, seýlede 9 adam, Soltanda ýetkinjek bir oglan yaralandy. Bu barada häkim Vitaliy Klitschko we şäher administrasiýasynyň başlygy Roman Papko Telegram kanalynda ma'lum etdiler. Klitschko paýtagtyň 3, ýagny Picherska, Svyatoshinska we Salamyanska etraplaryna zarba urulandygyny aýtdy. 8 adam keselhana ýerleşdirildi diýip Klitschko ýazgy galdyrdy. 13 ýaşly bir oglana ýerinde medisina himayaty berildi diýip ol gosmaça maglumat berdi. Ukrainanyň iň iri ikinji şäheri Harkowda Russiýanyň Kh-22 kysymly raketalary raýat maksatly detalary urdy. Bu barada regional häkim Oleg Snehubow Telegramda habar berdi. Zarbalaryň netijesinde 28 adam yaralandy. 56 we 40 ýaşly iki aýal gynansak-da helak boldy diýip Snehubow belledi. Ol ýazgysyna dolulugyna weýran edilen köp gatly ýaşaýyş saýynyň suratlaryny hem berkitdi. Ýaşaýyş saýlary, bilim edarasy we başga da diňe raýat maksatlaryna niýetlenen infrastruktura weýran edildi diýip Snehubow belledi we muny nowatdaky terror akty diýip atlandyrdy. Russiýanyň raketalary günortadaky Dnipropetrovsk regionunyň Pavlograd şäherine hem nysana aldylar. Regional häkim Serhiy Lysak Telegramda hüjümde azyndan bir adamyň ölendigini aýtdy. Russiýa soňky hepdeler Ukrainanyň raýat nysanalarına zarbalaryny ýaýbanladyp, köp sany adam pidalaryna, siketlere we maddi ziýana sebäp bolýar. Russiýa günortadaky Harkiv şäherini has köp nysana alýar. Ukrainanyň harbylarynyň maglumatyna görä, diňe 29 dekabr 2 ýanwar aralygynda Russiýa Ukrainanyň şäherlerine Iranda öndürilen dronlaryň we ganaty raketalaryň 500 tanysyny atypdyr. Adaty bolmadyk ýygjymlykdaky hüjümler Ukrainanyň howa hüjümünden gorunuş ukyplalygyna hem agram salýar. Barha azalyan okdärler Prezident Vladimir Zelenskiýiň Kiýewe berilýän harby himayaty artdyrmak boýunça çağırşlary etmegine getirdi.